Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleyhi ve sellemiň 44-lenji kysmatynda karar tapyp dus. Awalam aýtdyk, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam müşrikini Mekgäniň kalbyna korky salmaklyk üçin Karwanlary ki Mekgeden Şam taraf gitýoty ýa Şamdan Mekge taraf gaýtýoty, bulara Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hamle etýotylar. Hamle etmesedem fakat şul alynda ýatyp kemin alyp, şössedem bularyň ýüreklerine köp korky geldi. Şonuňky şekilde ýeddilenje gazwa Gazwaýe Zul-Uşaýra diýur. Zul-Uşaýra diýen gazwanyň özi Jamadül Ulada ikilenji hijride waky boldy. Hijri ýylyň ikilenjisinde we 623 milady nowamber aýynda te Pygamber aleýhissalatu wessalam 150 nefer bir riwaýatda we 200 nefer ýene bir riwaýatda Muhajir sahabalary ýanyna aldy-da hereket etdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamda fakat 30 däne düýe bardy. 30 düýäni nobataki bular münýärdiler bir-biri, artlaşyp münýärdiler. Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň bu gazwaýy Zul-Uşaýra gitmekligi fakat Kureýşiň karwanyna hamle etmekdi. Ki Mekgeden Şam taraf gidip otydy. Özem bul karwanyň ketde farmandysy Abu Sufýandy. Abu Sufýandy bul karwan fikir ediň ki besde merdumy Mekgäniň puly sarmaýasy şul karwanda bardy. Ketde karwan tubul ýani, ketde katar tubul. Misli ki, häli soň gelýär gazwaýy Bedriň bolmaklygyna sebebem şul şul karwan bolandy. Şul karwan Mekgeden Şam tarap gitdi, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýetiş bilmediler. Amma Şamdan Mekgä gelip otyp bilen bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýene alyndan çykýar. Gazweýi Bedr ana şunuň üçin bolan tiş, sebäp şul karwan bolandy. Merdumy Mekgäniň baý-baý moýsefitleriniň pullary şul karwanda bardy, çünki Abu Sufýan muny rahnamalyk etýärdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Zul-Uşaýre diýen jaýa ýetişdi. Gördi ki, karwan öňde ötüp giden ekeni, ýetiş bilmediler. Zul-Uşaýra bardylar, aýak yzlary görse, mükemmel karwan Mekgeden Medineme, Şam taraf giden ekeni, Pygamberimiz aleýhissalam ýetişip bilmediler. Ana şo boldy ki, Resulullah sallallahu aleýhi wesellem pes dubara Medinä gaýtdylar. Ýolda kabileýi Mudlej diýip bardy, Mudlij. Kabileýi Mudlij ýaňky kabileýi Beni Zamura bilen hampaýmandylar. Sulh ortasynda bardy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hem bular bilen hampaýman boldular, sulh ortada baglandy. Näme diýip? Bahatyrki kabileýi Mudlij kibar ýaňky Mekge bilen Şam gidilen ýollarda besde şo ýerde uzyn bir mantyka te, öýleri şo ýerde te. Taýyn ki Pygamberimiz bular bilen hem-peýman bolmasa, Ashab-y kiram on nefer, on bäş nefer arkaýyn çykyp bilmiýordy. Ana şoldy ki Pygamberimiz bul kabile bilenem sulh hem-peýmanlygy ortada guradylar, dubara Medinä tarap gaýtdylar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bul gazwada Abu Salama bin Abdul Asad Mahzumyny öz jaýynda janyşin goýanty namaz bermek üçin we Islamyň ak baýragy Hazreti Hamza bin Abdul Mutallibiň elindeti. Ana muňa Gazweýe Zul-Uşaýre diýilýär. Zul-Uşaýre diýen mantyka pygamberimiz barantylar, amma merdumy Mekge öňde tükidende. Bul ýeddilenji boldy. Sekizlenji Seriýe. Seriýeýi ki Bedrden owal. Ana indi bul Seriýeden soň Gazweýi Bedr waky bolýar. Seriýeýe Nahla diýýär sekizlenji Seriýe. Seriýeýi Nahla Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abdullah bin Jahş Asadi razyýallahu taala anhunyň eline on iki nefer berdi, muhajirlerden-te. On iki nefer muhajir ashabdan eline berdi we Hazreti Abdullah taýynlady ki, sen Nahla diýen mantyka bar diýdi. Nahla diýen mantyka bolsa Taif bilen Mekgäniň ortasynda-te, şunça uzakdy ýagny. Taif bilen Mekgäniň ortasy bir ýere Nahla diýöti, Nahla diýen jaýa bararsyň diýdi. We eline-dem bolsa birek namany berdi, haty berdi. Aýtdy ki, muny ikilenji gün okyp gör safara dem plan diýdi. Owal okyma diýdi. Ikilenji gün safarda gidip otyp bilen bul namany okyp gör, ondan soň faýsal et diýip eline nama berdiler. Ýaňky Hazret Abdullah bin Jahş onki dana mujahidler bilen ýaňky düýä nobateki bolup hereket etdiler. Her iki nefer bir düýedeti, alty düýe bardy, wallahu alem. Ana bular şödüp hereket etdiler Nahla diýen mantyka tarap. Abdullah bin Jahş ikilenji gününde namany açyp gördi. Namada ýazylan ekeni, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdan eken ki, Eý, Abdullah! Her wagtyki şul nama eliňe ýetişdi, okydyň, onda sen hopsaý gulagyňy açgyn. Sen diýdi, fakat wezipäň Nahla diýen mantyka bararsyň, karwanyň, ýa Kureýşiň karwanyndan maňa fakat habar berersiň. O Pygamberimiz aleýhissalam şol Şam giden karwany yzlýordy. Çünki ketde karwan te, eger şol karwan alybilse besde merdumy Mekge ketde zarba geljekdi. Ykdysady lihazdan. Ana soň bolsa Pygamberimiz namada ýazan eken ki, Eý Abdulla, seniň wezipäň Nahla bararsyň, Nahlada fakat kemin ýatarsyň. Karwany Kureýş niden gelýär, niden ötýär, kaçan geljek, ana muny yzlarsyň-da bizlere habar berersiň diýdi. Şul gep aýdan ekeni. Abdullah bin Jahş diýür, ýaňky ýanyndaky dostlary bilen hem diwarlary bilen meşwere etdi, Nädeli? Ana indi şahadat gün diýdi. Her kimiki şahadatdan korkýar pes gitsin we her kimiki korkmaýar meň bile gaýdar diýdi. Çünki ol aýdylýan Nahla diýen mantyka şuraka bir mantykat özem on iki nefer bular. On iki nefer eger karwan üstüne münüp gelendedem bular karwanyň ýanynda şehit bolamasy ýa esir düşamasy başga ýoly ýokdy ýani. Şunça uzak mantyka we neferem kem. Nefer köp bolsa belli bolýardy, bildirýärdi derrew. Merdumy Mekge gaçyp gitýärdi soň. Ana şöýdüp soň hemme on iki nefer hem diwarlara wada berdiler, ähd-u paýman etdi, ta bir katra gan barça durarys diýdi. Ana şo boldy bular hereket etdiler Nahla diýen mantyka. Bilahyra ýolda Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas we Utba bin Gazwan razyýallahu taala anhuma ikisiniň düýesi birekdi, ikisi bir düýä artlaşyp münýärdiler. Bul ikisiniň düýesi kazaý ilahi gaçyp ýogaldy. Ellerinden gaçyp gitdi. Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas we Utba bulary agtaryp yzyndan çykdy. Emir ijaza berdi, Abdullah bin Jahş. Aýtdy, sizler düýäňizi tapyň diýdi. Ana şo boldy ki, Sa'd ibn Wakkas bilen Hemdiwale düýäniň yzyndan gitdi, düýäni ta tapyp gelinçä, Abdullah bin Jahş giden ekeni, karwany ýok etdi bular. Hemdiwallaryny ýok etdiler, hulasa. Ana soň, Hazreti Abdullah Nahle diýen jaýa ýetişip keminde ýatyr, bir wagt gördi ki, Kureýşiň karwany geldi. Kureýşiň karwany geldi, karwany dakyk garasalar, müýz ýükläpdir, ýagny kişmiş diýeliň, müýz. Kişmiş bar eken içinde, çarym bar ekeni we başga kalaýy tijaraty bar eken içinde, başga asbaplar bar. Ana soň bolsa Abdullah bin Jahş meşwere etdiler. Meşwere hem diwarlar bilen indi nädeli? Hem diwarlar meşwere berdi. Bu gün hu urşarýan gün däl diýdi. Bahatyry ki Rejep aýyň ahyryn günüte. Rejep aý Muharrem aýlardan te. Muharrem takryban üç aýmy kança bolýar? Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamy Allah Teala Kuranda sarahatdan uruşdan gaýtaryp goýanty, men edente. Hem diwarlara aýtdy, bu gün urşy bilmeýäs diýdi, çünki Muharrem aýyň ahyryn gün diýdi, erte bolsa-ha urşardyk. Soň Abdullah bin Jahş aýtdy, gepiňiz saý diýdi. Amma eger bizler muny aman goýsak diýdi, bular bul gije mükemmel safar eder-de haram mantyka dahyl bolar diýdi, o Mekgäň mantykasy. Harama ki dahyl boldy bizler ne aly bileris, ne urşy bileris diýdi. Onda çäre näme? Çäre şol ki hemle edeli diýdi, hiç gepi ýok. Bir gün galypdyr, haýyr eken diýdi. Ana soň bular öz içinde ijtihad etdi, ijtihatda hata gitdi bular. Hataty bul işler ýaly. Ana soň bolsa karwany idara etýän Amr ibn Hazramyty, olaryň içinden, we Osman we Nawfal Abdullah bin Mugyranyň oglanlary bularam bardy. Soň Mugyrany Beni Mugyranyň bir gulamy banamy Hakem bin Kisanam bardy. Tekli adamdy lekin azat bolan gulamdy. Ana bular bolsa karwanyň ketdeleridi. Hulasa, Abdullah bin Jahşyň ýaňky ýanyndaky mujahitleriň biri tir kemany aldy-da atyp goýberdi. Amr ibn Hazramyýa baryp degdi. Bul jabe-jaý öldi şonda. Ana soň bular karwana hamle etdiler. Karwany uruşdylar, hulasa hemmesini daňyp aldy. Nawfal bolsa gaçyp gitdi. Nawfal ýaňky Abdullah bin Mugyranyň oglunyň biregi bolýar. Osman inisi tutuldy. We soň ýaňky Nawfalam tut neme Hakem bin Kisanam tutuldy, iki däne ketde esir bar, başga karwanam ele getirdiler. Ana şo boldy ki, bular indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna Medinä tarap hereket etdiler. Indi Muharram aýydy bul, ahyryn günüdi. Geldiler Medinä, Resulullah sallallahu aleýhi wesselam alyndan çykdy, gördi ki, esirem bar, esirlerem bolsa iň baryp duran Moýsefidiň ogly bolýar birege. Biregem bolsa azatkerdeşide gulamy bolýar we başga-başga esirlerem bar. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem aýtdy, Ho, nä rakam gep boldy? Bular karguzary berdiler. Mana şuragam-şuragam halat boldy, Rejep aýyň ahyry günti diýdi. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem gaty gahar etdi. Köp haşm etdi. Sizler aýaty Kurana amel etmediňizler. Allah Teala aýat Kuranda aýtýar ki, Muharrem aýda uruşmaňyzlar, sizler urşupsyňyzlar, öldüripsiňizler hatda. Ana şo boldy ki, müşrikin Mekge indi bir janjal edere gep tapyldy. Müşrikin Mekgedem eý ketde gepki haýahu tapyldy. Mana bular paýgambermişin, musulmanmyşyn, haram aýlaryň nimesini dudy hürmetini gep köp tapylyp galdy. Paýgamberimizem malamat etdi bulary, Allah tebarek we tealaga ýakmady. Allah Teala fawran aýat nazyl etdi. Aýat näme? Allahy Mutala aýtýar ki, Ýes'alunaka aniş-şehril haram qitalun fihi. Eý meniň Habibim sallallahu aleýhi we sellem, senden haram aýlardan soraýar ki, uruşmak nä rakam şunda jaýyzmy dälmi? Indi bul seň mujahitleriň ho öldürip gelipdir olary, tutup gelipdir, aýa şul nä rakam bolýar? Allah Tealaň özi aýtýar, Kul, aýtgyn sen bulara, qitalun fihi kebirun. Qitalun fi kebirun Muharrem aýlarda uruşmaklyk, janjal etmek ketde günä. Lakin we saddun an sebilillah Allahnyň ýolundan merdim gaýtarmak, haj etmekden gaýtarmak, tawafy Beýtullahdan gaýtarmak bir. We kufrun bihi Allaha kafir bolmak iki. Wal mesjidil haram insanlara Mesjidi Haramda azar bermek üç. We ihraj ehlihi minhu hemçinen ehlu merdimi Mekgäni Mekgeden öldürjek bolup kowalap çykarmak, urmak, sürmek, zulm etmek özem bolsa haram mantykada, haram serzeminde ekberu indallah Allaň ýanynda bulardan görä ketdedir diýdi. Allah jogabyny berdi. Ýani matlap bul ki, indi sizler eden pillän bolsa halalmyşyn, amma musulmanlar birek nefer öldüripdir, iki nefer esir alypdyr harammyşyn. Kafirler haram aýda, haram mantykalarda musulmanlar azar berip şehit etse bolsa halalmyşyn. Käbäniň ýanynda şehit etse halalmyşyn. Amma musulmanlar bolsa aýny bir çöl biýaban Nahla diýen ýerde uruşsa ol harammyşyn. Allah tebarek we teala difa etdi. Wal fitnetu akbaru minel katl uruşdan görä Jeňden görä fitnäň öz ketde güna. Kafirleriň bul etýän işi ketde eken fitne diýip, Allah tebarek we teala habar berdi. Misli ki mana şu zamandam şu rakamny kafir birini öldürse, ursa, sürse, bombardyman etse halalmyşyn. Kafiriň hakymyşyn. Musulman tururistmişin. Amma zamany ki birejik kafiriň burny ganasa bolsa, onda musulman melamatmyşyn. Misli ki garaň, biran insan aýtýar, aýtýar ki, şul siretdenem gep bolarmy diýer. Uruşa uruş, hälä pygamberimiz bednam etýär, gulagyma degdi şrakabam. Pygamberimiz bednam etýär, musulman bednam etýär, hälä bar-da garat et, ogurlyk et, çul çapawur et, malyny al diýip, merdim şunýan aýtýar ekeni. Indi garaň, musulmanlar şunça azar gördi, pygamberimiz azar gördi, zulmu barbaryýetiň aşagyndan gaçyp, janyny gutaryp çykyp gaýtdylar. Öpüle ses çykmady ýany. Öpüle haýyr eken, gyzykmyşyn her kança, her kança gyzyk, näme üçin musulmanlar azar görüp taýak iýip bödüp ýörde? Indi bir iki kysmatda bolsa musulmanlar kafirleri teň edip her kança azar berýär, indi bolsa bizler şurakam zehniýet bar. Fikir ediňdere. Bizleriň aslan zehniýetimiz, kellämiz, fikirimiz kamilen jihat diýip ýa musulmanyň şurakam bir zorgulygyna aslan durubilemiz ýok. Näme üçin bizlere dünýä şöd ugreden, kafir şöd ugreden lukmalar haram, iýen ryzklarymyz haram. Ana soň bolsa Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam gördi ki aýatda bulardan difa etdi Allah Teala bolmasa kysasam bardy börde. Kysasam geliblerdi. Ana şo boldy ki Resulullah aleyhissalam nümaýendeler müşrikin Mekgen gelente aýtdy esirleriňizi göteriň alda gidiň diýdi. Olar mäkäm tutdular, bizleriň ol öldürenimiz näme diýjeginde, oňadam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hunbaha berdiler. Hunbaha ýene diýet berdiler, ýygnap eline berdiler, munam al-da ýogalyň diýdi. Ana şo boldy ki, Allah tebarek we teala hu bilip otyr musulmanyň halatyny, kafirler goýjak däl musulmanlary, ana indi men kança däne aýat inşallah gelýän kysmatda sizlere takdym ederin, Allah teala sarahatan jihady farz etýär. Hullas Allah Taala aýtýar ki goýmaň indi. Indi indi kafir goýmaň diýýär. Ana şo goýma bilen Gazwaýy Bedrem bolup galýar. Gazwaýy Bedrde bularyň burny topra bulanýar. Bular kamilen debdebe we şany şöwketi ýere bulanyp kamilen barbat bolýarlar. Inşallah ba'di kysmatda baýan ederis. Allah tebarek we taala hemişe musulmany surhru we kamýap aýlandyrsyn. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.